Я найбільшим суперником вважаю на сцені тільки себе. Чому? Тому що в мене дуже емоційно. Mening sahnadaky iň uly bäsleşim özüm. Näme üçin? Sebäbi meniň aýdym ören duýguçul, aşa ýokary duýgu ýurulan. Bu öz sady üçin öz bolşly. Onuň mazmuny bolsa şu ýerine ýetirilen aýdymlaryň hemmesinden farkly. Indi dünýä terrorçy hüjümlerinden, uruşdan, keselden doly. Adamlar öz aralaryndaky birlik duýgusyny besetdiler. Aýdymyň sahnadan öňe sürýän pikiri biziň adamlaryň parahatçylykda we bir-birige çydamlykda ýaşap biljek geljegimizi gurmagymyz barada. Bu hili pikiriň aýdylmagy häzir ören derur. Men Ýewrowizioniýa bäsleşigine tomaşa edýän her bir Ýewropalynyň ýüreginde bu näme boldygy men hiç sady düşünmedim. Emma men häzir agyry ynjy duýýaryn diýen duýgu döretmegi berk ýüregime duýdum. Bu meniň iň beýik maksadym. Bu meniň üçin ýeňiş bolardy. Meniň sözüm sadym bilen öz düşünüşime göre adamlaryň arasyna bardygym bolardy. Bu ýyl Ýewrowizioniýa şunu açyk aýdyn eder. Eger bu ýarış ýöne bir tomaşa bolsa, onu ilk sadam tutar. Emma ol hakykatdan hem iň gowy aýdym barada bolsa, onu 1944 tutar. Словом торкнулось людей. От зараз в цьому році Євробачення покаже, якщо це конкурс просто шоу, переможеть людина X. Якщо це дійсно конкурс пісні, то переможе 1944.